Başlayalım mı? Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Veciz kıtamın devamı inşallah Teala. Ma yustahabbu lil muezzini. Şunun başlamalı mı? Azançın hakkında näme zatlar sünnet. Näme diye yustahabbu lil muezzini en yettasife bis sifatil atiyeti diye. Azançı adamın hakkında sünnet bolya diye gelecekki agdalacak sıfatlarla sıfatlanmak. Yani azançı diyen adam şu sıfatlarla sıfatlantanama sünnet bolya, gowolya. Birincisi näme? En yebtaghiya bi azanihi vejhallah. Fela ya'khud alayhi ajran. Birinci bilen näme azançı olmakluğuna iterýän zat näme bolmaly? Allah'ın rızalygy diye. Allah'dan sowap umid etmekligi diye. Ve nırh kesmeller. Aylığa işlemeller, pul kesdimeller. Delilina ma fa'an Uthman ibn Abi As ibn Abi As qala qultu ya Rasulullah ij'alni imama qawmi qala anta imamuhum waqtadi bi ad'afihim wattakhid mu'adhdhinan la ya'khudh ala adhanihi ajra. Näme diye Uthman ibn Abi As peygamberime diýdim diye ya Rasulullah ij'alni imama qawmi. Meni öz kavmuma imam etdidim yani namaz imam etdidim diye. Qala şonu peygamberimiz näme diye ente imamuhum sen näme öz tiren taypan imamı diýdi. Waqtadi bi ad'afihim yani imam bolanda waqtadi seret diýdi. Gözüňe tut diýdi bi ad'afihim ýygyňda uýanlarynyň ejidine seret diýdi. Yani ýygyňda näme uzak dursaňam durubiljek we durubilmejek ýaşuly we garra we hassa we yok, durubilcege seretmedenim ecidine seretdi diye. Ha, misal üçün şunu sorağa qoysam, in ecidem näme çıdabiljek diye. Şonu gözüňe tutdy diye. İmam bolanda cemaatın in güýçlüsini gözüňe tutmadanym näme waqtadi bi ad'afihim näme ecidlerini gözüňe tutdy diye. Wattakhid wa tutunnit diye. Ha, özüňe muezzinen azançy diýdi diye la ya'khudu ala adanihi ajra. Näme almayan bolsun diye özüm ha la ya'khudu almayan bolsun azanyna ajra pulliye şunu. Sena imamın kowmyň imamy diýdi. We özüm näme ýygyňdaky durýan ejidler zatlaram näme gözüňe tutdy diýdi. Özüm azançyň pul almayan bolsun diye pul almajak mı kesmejek azançyny gözüňe tutdy diýdi. Ýöne beýdilse näme bu azançyň hakynda azançy pul talap etmeýär, nırhlaşmaýar. Ýöne biz gördük baktyk näme şu Allah'ın rızalığı için bir de azan aydıp berýär doğrudan 5 watt näme gözüňe tutýar şu zady. Amanat bilen näme yerine ýetirýär. We azan aýtmaklygynda şunu ýekeje iterýän adam näme soga cennet Allah'ın rızalygy. Ýöne hal ýagdaýyny bildik şu adam garyp. Biz özümizden bersek on hiç gadaganda diyor. Şunun beýdilse azançyň hakynda näme soramasa o azançy nırh kesmese o. Emma cemaat diýilýär. Hatda her bir adamyň näme ýagdaýyna da neseretmeli. Bu Allah üçin etdidem, bu Allah üçin etsin. Biz berjek. Gal o gurrun musulmanyň etýän gurrun. Dala gördüň maktyň garyp. Şunuňmy? Pul sorana, şoňa mätäşdin bildimi? Ýam o wan adamlary, ýa meçidiň cemaaty bir guzarany aýlaryla pul berseler hiç ona gadagançylyk ýok. O alsa da haram zady ýok. Ýöne şonu iterýän zat wezipe bolmaly, pul bolmaly. Şonu iterýän zat näme? Allah'ın rızalygy bolmaly. İkincisi sünnet-i näme hakynda en yekuna tahiran min el-hadeseyn. Hadeseyn nidigi iki täresizligem näme göterilen bolmaly. Arasda bolmaly iki täresizlikden hem. Yani kiçi täretden hem uly täretden hem. Şunuňmy? Lima marra fima yustahabbu lehu'l wudu. Yani näme zatlara täret almaklyk sünnet diýilen bäpde geçdik. Yani azançy adam näme täretde bolsa sünnet. Yani sünnet diýdigimiz azançy birden täretsiz azan aýdaýsa kabulmy? Kabul. Yani sünnet näme täretsiz aýtmasa bolýar. Üçüncü sünnet edebi en yakuna qa'iman mustaqbilal qiblati diye. Näme? Qa'iman aýagy üstünde durup kıbla bakyp akmaklyk sünnet, aýtmaklyk sünnet. Qal ibn al-Munzir rahimahullah näme el icma' yani bir agdan ulama İslam ulamalar aýtdy diye ala anna al-qiyama fil azani
من السنة لأنه أبلغ في السماع وأن من السنة أن يستقبل القبلة بالأذان ذلك أن مؤذني رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يؤذنون مستقبل القبلة. إجماع أهل العلماء نام ديدلر أذان أيضا نام ضرب أيثا قو ديدلر سبب إذن دكتور وايدانın sesi khas uzağa çekya anırık gitya. Ve yine sünnetten nام أذان kıvla bakıp aytmaklığı sünnetiydi. Sebepten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem azancıları kıvla bakıp name azan aydardılar diye. Enne birden name oturup aytdı. Ya da name başka tarafa bakıp aytdı düşündünüz. Azanı kabul. Azan yerine düşüyor. Yöne name sünnetten mahrum oluyor. Ve edilmese o. Hilaf-ı sünnet. Sünnetin tersine amel ettiği oluyor. Bil kaslayın ediverse yan bu edep veriliyor bunu. Azancılıktan ayrılıyor. Ama birden şuna alak bolluyor. Düşündün mü? Name hiç inkar edilen qadağançılık yok. Dördüncüsü nama en yeltefite bi ra'sihi ve unuqihi yeminen inde kavlihi hayya alel salah ve şimalen inde kavlihi hayya alel felah. Yine sünnede nama hayya alel salah diyenine kellesi boynu bilen sağına qaramak ve hayya alel felah diyene de kellesi boynu bilen nama çepine qaramak nama sünnet. Näçe kellesi boynu bilen nidik? Desen käwra adamlar nama göwresi bilen aylanýar. Şunuňmy? Şeýdip göwre bilen aylanýar. Ýok, göwre bilen aýtmak, näme aylanmak sünnet. Dällany diňe kelläň boýnuň. Şunuňmy? Sünnet. Emma käbire nama bilinden ýokar. Göwre bilen sağa çep aylanýar. Göwre bilen aylanmak sünnetde. An Abi Juhayfata annahu ra'a Bilalan yu'adhdhinu qala faj'altu atatabba'u fahu ha huna ve ha huna bil adan. Abi Juhayfa nama diye Bilal azan aydanna gördüm diye. Ennehu ra'a yani görüptür Bilal radıyallahu anh azan aydanna. Qala nama diye fecealtu etetabba fahu Bilal'in nama ağzına seredi oturdum diye azan aydanna. Sonra hayyalus salah diye ha huna sağa vakti diye ve hayyalul felah diye ha huna çepine vakti diye. Enne şu taýda bir açıklamak var. Şu ikisini etmekligem nama sünnet. Şununla yani kâbir düşünüyor hayyalus salah diýende ikisine de çepine sağına bakmalı hayyalul felah ikisine de nama çepine bakmalı düşünüyor. Yok başka açıklamasam mı adam? Yani şu ikisini gutoryan şan şeyle kelläň aylanmaly. Hayyalus salah diýen sağdan başlayan çepe ne şeyle. Şunun yani diňe çepine sağına seredip ikisine sağa seredip aýtýan bu ikisinden bu çepine seredip yok. Sağına seredip hayyalus salah diýdiň garam ýüzüň aýla ber bu tarafa. Ve hayyalul felah diýdiň bu tarafa. Näme kelläň şeyle aýdyp bolýança. Eýlap beýlap şunuňmy? Oňalyk düşünenem ma. Şoň üçin haýsyny etmeklige näme işgallar. 5-nji edebi näme ay yudkhila isba'ayhi fi udunayhi. Näme iki şu barmaklar näme süýen barmaklaryny näme gulagynyň içine salmaklygy näme sünnet. Ama şu zatlar ýani sağına çepine teretmek ellerini barmaklaryny gulaklaryna salmak taşlanan sünnet. Ellerine mikrofon alyp aýdym aýtýana gıýgyryp otýarlar. Ýa sünnete göre aýtmaly. Şunukda ýene bir hikmeti näme? Adam gulagy ýapyk bolsa gaty urlaýar. Şunuňmy? Awanyna gulagy ýapmaklygyň hikmeti sesin gaty gider ýalak. Şoň üçin kär adamlar gaty urlaşýarlar. Näme üçin? Özleri eşden aqqolyn iýlem eşitmeýänler aýtdy. Şunuňmy? Şoň üçin gaty urlasyň ýa-da iki gulagyny ýap. Näçe gulagyny ýapdygyňça sesin gatylar. Şoň şom awançy hikmetden gulag ýapmaly dedi. Ýöne şeýle goýmakda barmy? Ýok, içine salmaly. İçine näçe sallansa birinji bilen näme daşyndan sen ünsün çekýän zatlar eşden soňam gulagyň bitdigiçe sesin gaty gitýär, gıýgyrmaklygyna peýda bolýar. Näme barlak bolar adam ýok, gulaglaryny barňlar. لقول أبي جحيفة رأيت بلالا يؤذن ويدور ويتبع فاه ها هنا وها هنا وإصبعاه في أذنيه. يعني أبي جحيفة نام حديثنا دوامنا يتيا Bilal alan aydanna göremde näme agdyny ýerlerden bolýny haýal salah haýal felah eýlak beýlak boýnuny aýlardy diýe we barmaklaram näme gulagynyň içinde diýe. Taýp 6-njy sünneti näme en yarfa'a sawtahu bin nida sesini gallyrmaly. Şunu pışırdap ýa ýuwaşlyk bilen näçe sesini nemede bilse en yarfa'a sawtahu yani bil azan azanna näme näçe başarsa sesini gallyrmaly. Delili näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye fe innehu la yesma'u mada sautil muezzini cinnun ve la insun ve la şey'un illa şehide lehu yevmil kıyame. Näme şübhesiz diye näme zatlar eşse diye sesini
Adançynyň diye jin bolsun, insan bolsun, wala şey başga da näme zatlar bolsun kıyamatda näme şoňa şaýat bolýar diye. Soň ýene käbir sünnetler we käbir kitaplarda gelýär, bularda gelmändir. Ýöne esasy ýatdan çykarlanlar we şu taýdan şoň şöýmýärdim. En yakuna aminen diye. Amanatçıl bolmaly. Şunun wagtyna gaýym bolmaly. Ay borlay bir kimit bolsa ýani ýokla diýip adam aýtmalar. Ýa bir kimitde käbir adam agdaçy, käbir adam agdy bekli, agdaçyan agdy bekleýän kime seretýär? Adança seretýär. Şunun ondan bul amanatçıl bolmasa, haýyn bolsa, ýa näme etýär? Bir topar adamyň namazynyň ýalňyş okamaklygyna, bir topar adamyň näme şu adana wagty degişli, näme ibadatlarynyň näme nädurs bolmaklygyna näme sebäp bolýar. Şoň üçin adançyň hakyny eýän bul näme diňe sünnet däl, bul eýän wajib bolmaly, hukman. Haýyn adançy eýän goýulmaýar, haýyn adam adançy amanatçıl bolmaly. Wagtyna jur bolmaly. 1 minutlaý diýmeller. 1 minutdan bolsa, 2 minutdan bolsa şoňa gaýym bolmaly. Soň ýene bir sünnetdir. Owadan bolmaly sesi. Düşündiňmi? Mysal üçin bir adam, bir oglanma, ýene bir oglanma ikisiniň hem hemmesiniň sypatlary deňrek. Ýöne biriniň sesi has owadan wagty gitdi. Ana şo bolmaly, düşündiňmi? Soň ýene bir nemeleri näme? Adanyň hükmüni bilýän bolmaly. Düşündiňmi? Nähil hükmüni haçan namaz girýär, haçan namaz çykýar, o zatlar bilýän bolmaly. Adançy adam namazyň haçan girip haçan çykýanyny bilmese bolanok. Emma köp adam şu wagt näme etýär? Kağıda seretýär. Kağıdy bilen sagat käwat deňgelenek. Ýa-da şu mesçitde toklu sagatlara seretýär. Togoşdyda. Ýa-da aýyrly da kalendar näme etjek? Düşündiňmi? Awançy şu zatlar bolmadyk halyny da %100 namazyň wagtlaryny näme girýänligini bilýän bolmaly. Ilmi bolmaly şol adamyň. Emma o zatlar bilmedimi, eýam ol adam awançy bolmaklygy haqqyllal. Düşündiňmi? Ve insanky 10-njy sypatam näme? Musulman bolmaly. Düşündiňmi? Musulman bolmaly. Akly başy ýerinde bolmaly, ödem erkek bolmaly. Düşündiňmi? Emma şu wagt näme dini ýykçak bolýanlar we Amerikada onna bunda musulman diýişen bol. Imamlara aýalaw. Jumgada hutbetýär, aýal hutbetýär, imam. Şuňa sakallar erkeklerim öňünde otur. Soňa bar imam bolup namaz okuyanam aýal bar. Gözümüz bilen gören zadymyz telewizorda görkür, ene islam diye. Düşündiňmi? O ýa-da alaklaryna görelle tutun, ene erkinlik diye. Düşündiňmi? Heley jumgada hutbet diye öňünde de erkekler atýar. Kim olar? Ya olar islam suratlandyranak. Olar islamy ýykjak bolýan näme kafirler, zindikler olar bar. İslamyň düşmanlary. Şoň şu näme bu ibadatlar etmek erkek bolmaly, akylly başly bolmaly, däli bolmaly. Düşündiňmi? Ýetişen bolmaly. Yetişen ne demek näme? Yani temiz yaşına yeten bolmaly. Temiz diýdi, yani agaran feljer ýara çaga. Ýöne yetişmedik. Yo agaran feljerdim, adan aýtdym, adan dürüst. Şunlukdamy? Indi bunu alan bolsak, indiki geçşek näme? Mazmunumuz kem beynel azani wal iqama. Adan bilen iqamadyň arasynda näçe wagt garaşmaly? Düşündiňmi? Köp mesçitlere girýän ertirin adan bilen iqamadyň arasynda planca min, ikinden aşamany planca min. Şu min sünnet esasında getirilenmi ya bir näme adamlaň oý pikirmi? Dinne bir bellenen wagty bar. Meni biz bilesimiz gelýär, dogrydymy? Allahyň oý mesçitler girýäsi bolan mintler ýa-da 15 min, 20 min, 10 min. Şu mintler Qur'an hadisen alınanmy ya bir adamlaň pikirinden çykanmatmy? Näme diýär? Wa yanbaghi'l faslu beynel azani wal iqama. Näme münasip bolýar diýär, azan bilen qamadyň arasynyň näme kesilmekligi diýär. Yani azan aýdylandan soň näme qamad aralykda näme wagt goýmaly diýär. Näme bu belli zat, wagt goýulaýmaly hukman. Ýöne näçe wagt goýmaly? Sünnet bize beýan etdimi ýa sünnet beýan etmedi. Şunumy? Onda näçe goýmaly eken bi wagtin şeýle bir yeterlik wagt goýmaly, yeterlik bolmaly. Lit-ta'ahhubi lis-salati we hudurihi. Indi biz belli näme yeterlik bolar derejede wagt gerek. Kim namaza gelmeklik istese näme täret alyp zat edip näme öýünden mesçide geler aralykda näme yeter ýalyk wagt goýmaly. Indi gördük baktyk biziň mesçidimiz we jemaatymyz var. Ýa imam näme awançy bilýär. Şu töweröň adamlar niýetlerek töwerek gelýär. Ýa gördü bakty näme azandan arasynda, qamadyň arasynda 10 min garaşsa geljek jemaat gelip biljek eken. Geleýin, gon azan eşdenlerden her kim täretini zadyny alyp mescide cemlen şeyin diýenne 10 minute cemlen şu bilýän bolsa
10 minut koyya. Gördü wagtymyz üçin owaň çetirägine meçit, owa aňyrrakda bir 20 minut bolmasana bir adamam gelip geçişek. Gelse de cemaatın 3'den 2 bölegi geçişek gal. Ara uzagrak zat. Onu eýem näme etmeli bolýar? 10 minut, 15 minut diýilýän zat ýok ýani azançy teretýär. Näme azan eşden adam şu cemaata gelýänler täre saat alanda näçe wagtda gelip biljek? 5 minutda gelip bilýän bolsa ýeterli. Bolly 5 minutdan qamat düşýär. 10 minut gerek bolsa 10 minut goýam. Şunuňmy? Son. Tayyib. Lianna al-azan inma şuri'a li hada. Näme yeterli derejede wagt goýmaly desem, aslynda azan näme aýdylanna adamlar taýinlanmaklyk üçin. Ma azan aýdym gön qamat düşürsen, aýam azandan kändir hikmeden bolýar. Azandan hikmet näme? Adamlar namazyň wagty ýerde taýinlanan ýa-da qamat düşýär diýen. Innet adamlar azany taýinlan başlatdymy? Näçe minut? 10 minut, 15 minut yeter diýdiňmi? 10-15 minutdan soň näme qamat aýdaýmyr. Oňa bir hukman belli. 15 minutdan geçmelem de 15 minutdan bärde de bolmaly on alaqat ýok. Kägalaty geljek cemaat 10 minutda geldi. Turda gon qamadyň aýt. Käwat gelip ýetişmedi. 3'den 2 bölegi ýok. Ýene 5 minut garaş. Şunukdamy ýa-da bir sebäp bilen näme hemme kişi üýüşdi. Bir münasibat boldy. Owaň cemaat hemme geldi. Azan aýdyldy. Ginni geljek ýok. Hemme geljek meçitde azan aýtmadyň. Gon qamady diýip näme oqa bermeli. Tayyib. قال ابن بطال لا حد لذلك غير تمكن دخول الوقت وإجماع المصلي. ابن بطال نعم dedi. Sünnette näme sahih sünnette Kur'an'da näme la had diye. Azanla qamadyň arasynda näme belli bir çäk ýok diye. Diňe näme gayra temakkuni duhulil waqt yani namazyň girenligini bildirip cemaata geljekler näme bir işmekligine jemlenşmekligine bir fursat bersen bolýar diye düşünüyorum. Şu 5 minut yeterli bolsa 5 minut, 10 minut yeterli bolsa 10 minut. İnne buna malal mazaq yana bir mazmuna geçet. Olam en-nehyu anil khuruji minel mescidi ba'dal azan. Azan aýdandan soň sebäpsiz mescidin içine giren adama çıkmak bolany. Şunuňmy? Azan aýtdy namaza kojak diýip mescide girdim, soňra çıkyp başga mescidde kojak. Ýa-da öýe gaýtjak. Ýok, bolany. Haram. Oturmaly mescidde namazyny okamaly. Emma şer'i sebäp bolsa, dini sebäp, jangelli erwet yarawsyz çykdy öýde bir, onu çykýan. Şunuňmy? Ýa-da täratyň bodaly gitmeli tärat almaly bolýan. Şunuň ýa wada beripdiň ýadyňdan çykdy. Zeruri, onda çyksaň bolýar. Yani sebäpsiz bolany. Haram sebäpsiz çykmaklyk. Nama an Abi Şa'sa qala kunna qu'udan fil mescid ma'a Abi Hurayra. Abi Şa'sa nama diye. Abu Hurayra diýen sahaba radıyallahu anhu bilen mescidde oturduk diye. Fa'azzana al-mu'azzin. Azançy azan aýtdy bolýan, fa qama raculun. Mescidde oturan adamlar biri turdu danim, minel mescidi yemşi. Mescidden näme turup mescidden çykyp başlatdy diye. Fa atba'ahu Abu Hurayra basarahu hatta kharaja minel mescid. Abu Hurayra diye ýanky çykýança näme gözüni aýyrmady diye şondan çykýança teretdi diye. Fa qala Abu Hurayra ýanky çykandan soň Abu Hurayra näme diýdi? Amma hada faqad asa Abul Qasim. Şula adam şu hereketi bilen näme Abul Qasim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin garşysyna çykdy diye. Şunuňmy? Yani haram işetdi. Azan aýdylandan soň näme mescidden çykmalar. Soň inneki goýan meselesine el-azan wal-iqama lil-faitati. Bir adam ýadyndan çykaryp ýa ýatyp näme etdi? Ya bir da başga bir namazy ýadyndan çykady. Indi şu namazyny okamaly, dogry dämi? Şoňa azan qamat gerekmi? Şo meseleni goýdy. Men nama an salatin aw nasiyaha. Kim nama haqiqatçyndan nama uklap wagtyny geçirdi namazyň. Ýa-da nama unutdy, ýadyndan çykaryp namazyny nama geçirdi. Fa innahu yushra'u lahu an yu'azzina laha wa yuqim. Azan aýtmaklygam, qamat aýtmaklygam nama sünnet. Ýatyp galyň turdyň. Ertir namazından. Ya da yadından çıkardın. Indi turdun, okamalı şunu. Azan aýtmak, qamat aýtmak sünnet. Delili lima rawahu Abu Dawud. Abu Dawud radıyallahu rahimahullah näme sünenin kitabına rivayet etdi. Fi qissati nawmin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabihi an salatil fecr fi safar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme bir gün safarda qalar, ýolda qalar. Ashablarla näme ertir namazynyň ýatyp galýarlar. Soňra näme bunun gyzygyna turýarlar. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, "Anna Nabiy sallallahu aleyhi ve sellem amara Bilalan fa adzana wa qama." Bilal näme diýär? Azan aýtdy ýa, soňra näme qamat düşürýär, ondan näme ýanky ýatyp galan namazlaryny okuýarlar. Şunuňmy? Şurada Rasulullah näme etdi? Ýatyp galan namazyny okajak bolanyny azana aýtdyrdy, qamada aýtdyrdy.
Yana bu hadisler näme yataklara deliller, düşündüňmi? Yani bular hakikatten cihada varyadılar, yolladılar, qarawul koydular. Qarawulun uykusy wassy yatyk qaldylar, düşündüňmi? Emma bir näme tuzdursalar turanok, sağadynam guranok, hiç adam edenak, düşündüňmi? Wa delilem ay peýgamber gatyk qalan bolsa men näme diýe. Yo, o bu zatlar deliller, düşündüňmi? فإن تعددت الفوائت أذن أذانا واحدا وأقام لكل صلاة. إننا ما ينقر رسول الله برنجي يتقالنا برنامaz. İnne bir nametti 2-3 namazı yatqal. 2-3 namazın yadından çıkardı. Bu nametmeli. Hersine ayratiнаdan hersine ayratin qamada aytmalym. Yok. Bu näme bir adan aytya hemmet üçün. Yani hersine ayratin qamada aytya. Mesela üçün öyle ikinni akşam yadından çıkıptır. Yatsıda yadına düştüşler okumadığı. Nämetmeli? Adan aytya qamat düşürya ikinnisine qoya. Öylesine qoya. İkinni qocaq olan izinden ikinnin qadasını almalı. Adan gerek yani. Qamadaydı ikinnini qoya. İzinden hem näme? Adan gerek ya qamadaydı nämet ya akşamını qoya. Delilina amel hadis ibn Mas'ud qala. İbn Mas'ud radıyallahu anhu näme diye innel müşrikina şagalu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem an 4 salatin yawmal khandaq diye. Khandaq jengine Khandaq diýilýär, garym näme? Khandaq jengine müşrikler näme diýe peýgamberimize 4 namazyndan başaga ýetýärler. Yani müşrikler şeýle bir hüjüme agyr bolýar bolen Rasulullah näme şolan garşysyna uruş edip 4 namazyny okumaklykdan näme başaga bolýar. Sıpyny bilen. Şonu näme diýe hatta zahaba min el-leyl ma shaqijan bir bölegi gidenne boşady diýe peýgamberimiz. Şonu näme diýe fa amara Bilala buyurýar fa azzana. Bilal azan aýtdy. Summa aqama fa salla az-zuhra. Son qamada aýtdy. Öýlen okudylar diýe. Son aqama fa salla al-asra. Son qamada aýdyp ikindini okuýarlar. Summa aqama fa salla al-maghriba. Son qamada aýdyp näme akşam okuýarlar. Summa aqama fa salla al-isha'a. Son qamat düşürüp näme yatsýyny okuýarlar. Şulan hemmesini näme etdi? Bir azan aýtdy beýlekleňem her sine näme qamada aýtdy. Yani köp namaz geçirilenmezde bir azan ýetýän eken. Bunu adanam gutorduk näme inneki aljak bäbimiz näme şurutu sihhati as-salat diye. Namazyň näme şertlari we namazyň rukunlary bar. Indiki bunun kaljagymyzam näme namazyň dürst bolmaklygy üçin tapylmaly edilmeli şertler. Şu şert diýilýän zatlar tapylmasa namazyň näme kabul däl, namazyň dürst däl. Şunuňdami? Gysgaça näme bir kısadan bolsa üstüne açyklap geçeli. Şert bilen rukunyň näme tapawdy we şert näme namazyň daşyndan tapylmalylar. Ve şo bolmasa namaz kabullan. Rukun näme namaz ibadatynyň emele gelmekligi üçin tapylmaly bir bölegi. Rukun şol ibadatyň bölegi. Şunuňmy? Rukundan goşulmaklygy bilen bir ibadat emele gelýär. Şu emele gelen ibadatyň hem dogry ýolda kabul bolmaklygy üçin hem gerek şertleri bar. Şunuňdami? Adan aýtýarmy? Öyle gelecek tapaklarına layık şertler. Vallahu Teala a'la ve a'lem ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu.